Eý türkmen hökümedi sen haýsy haýsy ýaňky nämäň bilen sen haddiň bilen sen adamlary beýdip 40 ýyl 50 ýyl arzuw eden arzusyny bir kelime söz bilen ýok net haýyr diýmek söz bilen sen bir arzuw myratyny çöpe atyp bilýäň sen nä? Şolara aýtyp hemme zady aýdyp arz edip özümiň şu hökümetiň ýaňky ýöretip duran syýasatyna garşy gelenim üçin meni watan haýyny diýip, watan dönügi diýip, ine ejemem ýakynda 2 günlükde, 3 günlükde, 3-nji aprelde üstümizdäki aýyň meni nämeden geçirmediler ejemi. Ümrä zyýarat etmäne, Mekge-Medinäýe gitmäýe ýoldan wizasyny basdykdan soňam hemme zady ýerinde, dokumentleri hemme zady ýerinde bolsa-da Ejemi geçirmediler. Men şu ýerden diktatorlara seslenýän, hem Berdimuhametlere, hem onuň e, arkasynda duran diktatorlara, hemmesi bular biri-biri bilen çemberças sepuçka, ýagny bagly biri-birine. Küçde biri-birinden küç alýar bular. Hemmesi gidýär. Paşalyklar, sultanlyklar, hanlyklar hemmesi nädip ýok bolup giden bolsa, bularyňam wagty geldi. Bizim magazinlarymyzy ýykan wagtynda-da ýerine magazin salyp bermezden iki magazinimi ýykdy. Men e, çöregimi nirden gazanjak, men çagalar nädip eklejek diýsemem, meniň e, arzyma da e, kagyz üstünde-de arz etdim, dil üstünde-de her türlü e, göz ýaşyňa da hiç zadyňa wagt garamazdan magazinlarym ýykdy. E, men biziň hökümetimiziň zulümlerine çydap bilmäni, hawa, ýa-ki iş ýerlerimizi gysaltyryp, işsiz galyp, bazarlarda-da magazinlarymyzy ýykyp, ýerine ýykan magazinlarynyň ýerine-de magazin salyp bermedigi üçin mejbur bolup çykyp gaýdan adamlardan biri menem. Sen şu ýagdaýa bir halkdy, bir milletdi ýok etmek derejesine geldiň. Ýok et, ýok etdiň bu türkmen halkyny. O sen bu derejä getiren senmi, watan haýyny menmi? Ýa men ine namazly niýazly adam o ejem pahyr baryp saňa dua edip gaýdardy bütün Türkmenistana bütün musulmana dua ederdi ine men ejemi göndermediginde aglap oturyp men göz ýaşlarymda olar ýaly ümräge gidiyordy 2000 dollar 2100 dollar bilen gitmesi gerekiyordy bir müň 1000 dollary köýdi 250 dollaram ýene biletniň üstüne 250 dollary plus ýene köýdi ýa On 1200 dollar diýmek seniň 12 aýlygyň diýmek. Eý türkmen hökümedi, sen haýsy haýsy ýaňky nämäň bilen sen haddiň bilen sen adamlary beýdip 40 ýyl 50 ýyl arzuw eden arzusyny bir kelime söz bilen ýok net. haýyr diýmek söz bilen sen bir arzuw-myradyny çöpe atyp bilýäň sen nä? Ну, э, это зависит от родственников, находящихся в Туркменистане. Э, они смотрят, вот они, когда явятся вот первый раз, если, ой, простите, мой сын или дочь, или там мой брат, он, наверное, не знал, ай, простите, мы поговорим, он отойдет от этого дела, там это. Э, если вот такой ответ получат, они без конца будут ходить и давить. Если с первого раза ответят, ты, слушай, ему давно уже исполнился 18 лет, он отвечает сам за себя, пусть за свои поступки он сам отвечает, меня оставьте в покое, все, больше не приходите. Если они такой ответ получат, уже второй раз уже не посмеют. Я так считаю. Это и на практике было не один раз. Мы видели это. Sesiňi çykarmaly ýerde çykarmaly eziz milletim eziz Türkmenistanlylar. Zülüme dur diýip aýtmak biziň insanlyk borjumyz. Dil zülüme dur diýip aýtmasak biz dilsiz şaýtan bolýarys. Dilsiz şaýtanmyz hemmämizem. Sebäbi men gördüm kançaly kran ötürtelim diýsem adamlar toplatjak bolsam toplap bilmedim. Meniň elimi gaňyryp alyp gidip iki magazin ýykan wagtynda şo wagtynda-da kameraly telefonlar bardy biri surata düşürenak düşürmedi meni şeýtdirip alyp barýar bu naçar aýal adamyny zorlap magazin ýykyp atýarlar diýmedi. Если власти игнорируют активистов простого народа, оказывается, есть пути достучаться до них. И я предлагаю вот это каждое, каждое их нарушение, ущемление зафиксировать и передавать нужные инстанции. Бояться не надо. Куда уже дальше бояться? Творят, что хотят, и сами же, являясь гарантами Конституции, в первую очередь они сами же это нарушают. Это просто абсурд.